Assalamu alaikum izleyiciler. Assalamu alaikum yaşlılar. Yine barşemizde Ahmet ve Meret ildeşimiz var. İldeşlerimiz öz nemelerini, fikirlerini aytmak için, harekete güç koşmak için, halkın hizmetine gelen ildeşlerimiz. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Saparağa, Kemine, kağıda gelen yaşygytlar size de köp salam. Wa alaikum assalam halmurat iyleşler salamu alaikum yigitler size de salam Kemine bilen bugün salamlaştım 3-4 sapar. Söyleme. Yine bir sapar salam Kemine sana. Aleyküm selam Sapara. Yine Ahmet bilen Meret ildeşimiz Türkiye'de İstanbul'da işleyeler. Özler var adı gurur verecek ne için geldiler. Ne işleyeler, ne kazanıyorlar. Doğru mu, yanlış mı? Şu yağdayı, şu zatlar var adı gurur vermekçi. Buyurun. Meret'ten başlayalım. Assalamu alaikum. İyileşler, vatandaşlar. Ben Halmurada Safara Kemine. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Şu bilen ne hildi ne size çıktı mi şeyle bir yurttaşına sıkıp işlerlik kayttık. Doğrusu ilk başta kaytmaka doğru yağlı, doğru dik kayt yadı. Kaydamızda kalan zetel boğurak sayın kalançlar az keselen son. Yani son görüp otursan katır doğrum der. Say. Tabii. Ediyan galansın bilen gezip beren ayrasılığını, vaadını deňeşdirsen men pikirimçe doğru der. Teýleni oňa. Ne kazanýarys mesela? Hazır Türk hem bir sredni ýagdaýyny alanda näçe bu 250 bilen 400 dolar aralığında skada pullar 250 400 dolarım skano hazır ýyňyna näme uğratýan sen ondan ýan çän bergetýän sıktazylaryny ödeýän doğrusu pul uğratmalan galansy etmeli ýöne sersirak tarapdan edýän kakdiýat galansy edil. Doğru. Benim ýygyňda galan çykmasalan çağılaryň barmy? Var. Hemmesi aňyrda da onsoň kyn olýarman, kyn eken. Yo İstanbullu bir adam 400-500 dollarsız yaşamada kıyın mı kanyan? 400-500 dolar gadan bolana tapara berdi. Türkün ýagdaýy on ýalda pes taýynyň gadansy. Şeyle bolun ýöne yaşajak bolsaň bir adamyň nemeti 300-400 dolar çykdyjy bolýar da İstanbul gymmat şäher. Atgymmat. Evet. Doğru. Ýetdeden gymmat Halmurat. İstanbul. O köp zady gatgymmat. Onda näme ýalňyş bolan ýeri? Näme ýani şo taýda maşgalany goýup gaýtmak ýalňyş. O inni zanget ýerde çağıraram, zanget ýa öýdäkilerim diýä inni öňler munýallarda aýdan otdurlar başda nähili işlem, nähili puluňy alýarmy ýa-da ýa pul hasan uğratýan ýene şolar ýal gurrun edilýär. Inni wagt geçdi bolýan diýerler, ýok puluňam gerekkäl, wadyňam özüň gelsen bolýar diýerler. Şu täzeýle boldy, täzeýle çağalar zat ýalar diýerde ýol kandygyny aýaga hat ýadylýar. Onsoň çağalam ýa-da aýaga maňa padarka şuýul kakam getirip beräý täzeýle başga hiç zadyň gerekkälik diýär. Şolar ýaly men hozalymda däldir ol taýda gezip duran hemme illeşden biziň öýündäki bolýan ýagdaýlardyr bu. Hemmetininkide de. Doğru. Aýraçylyk deňelýär her kime. Onsoň pikirde oturýan taýda 300 dolar, 200 dolar üçin
baltın giderenge degýän kabar, işläňe degýän kadýany. Türkmenistan'da iş yok mu? Mena manysyz görýän. Türkmenistan'da diyen iş yok mu o tayda? Türkmenistan'a sapara iş kän. Sredni ýagdaý 4 milyon 5 milyon aýryp bilen gezmeli bolýan. 4 Milyon bolanda sen bir ýanky şäde pulun emesin emet bizim başymyz Aldyryada ýaňyz milyon diýäňiz bolýan. Milyon aşagyna näme? Tapara 5 milyon bolsa täze pulun 1000 manady bolýar şonuň. 900 1000 manat dolýarda. 900 manat 1000 manat dolýar. O pul bilen onda da hozurlukda bir adam işleýär. Bizim yerlerimizde radetya hasaplasan umuman kän bir adam işleýän hozurluklar kän bir yerden aýlyp gelýär. Bir yerden aýlyp gelse häzir bir adam işläp men mysal üçin Türkmenistanda işlesem aýyma 5 milyon alsam men 5 sanak bolup ýaşaýan. Sagalam bar, aýalym bar, inatam bar. Olara men gadanýan 5 milyonumy paýlap berdim, her ýerime ýeten paýymdan berdim. Näme pullanýar adam sanında. Bir gün küsüni, her gün hatamydy barlak görsek 50 sende de ýetmeýär. Adam başyna düşýän pul. Ha. 7 50 sende de ýetmeýär. Aşakda da. 50 sent bilen nädip ýaşasyn bir adam bir günde. Kaçı az pulon. Yani diyeme meret adam başına $1 günne $1'dan alınyan neme gedayçılık değil ya da absolut nişinstvo değil ya da. Yani Birleşen Milletler'in kurban tasdiklama demesinde adam başına $1'dan az kazanç edilen olsa. Açlık çağında demek bolýar. Oo. Bizim konuda şondanam Pes. Esaki zat dolýardy. Gedaysyny aşağına zat dolýardy. Onu näme diýip atlandyryp bolýar ony? 50 sent häzir Türkmenistan diýip atlandyryp bolýar. Türkmenistan diýip atlandyrar soň gedayçylygyň aşağınaky ýagdaý bolýar. 50 sent de ýeter etmedi. Paltaý mana gitdiýärler, gyz gelinden biz oğuda ýa-da yekele moto bolýar, şolara bir günlük töleýärler-de. Bir günlük hak berýärler. Olar daňdan turup näçe beşlerde ýöreýärler, daňdan beşlerde 4'de turup gitmeli bolýar olar. Ondan soň şoňa bir günlük berilýän haky näçe manat? Ta 120 bolanda näçe bolýar şu an? Täze pullar. 60 manat bolýan onlar. Yok. 24 manat. Ha, 24 manat verilýär. 24 manat bir günkü haky. $1. $1 diýip urşaňa. $1. On sagalar bar, ol gelin. Aýalym. Adamyň sagalar bar, öýüne. No. Olum uzaklygyny gitýär şo taýda. Sagalaram ýydyna galýar, olara ýydirmeli, içirmeli ýa 8 saatdan däl onda Mektebe gitdiýär, 8 saat bolan ol. Agşamam saat 9'larda atlarda gelýärler. 9'larda gelirler. Sebebi başka yerler alıp gidiyorlar da daşrak yerler alıp gidilýär. Ya. Ondan soň O parkta kimin parkta? Eni yekele motorlar da. Yo parkta kim o parkta eýdi kim? Yere eýdi kim? Kärende de Kären nähilli hene ol taýda käkşiň 10 hektar yer bar, käkşiň 20 hektar yerler atdylar, şolar iş garşy alyp gidýärler. Ha, şolun yerini işleýäňiz. Evet. Ol ýa-ni hopperdörü diýerler öz aralarynda da. Şolar ýa-da gidýärler. Umuman şol haltaň heýdasızlygy barada kan hem diýýäňiz saprasy
Howray diýan şol. Men pagtaçy, şol Sebebi peýdasy ýokdur, şoňa gözüňde getirin, bir adam bir güniň dowamyna bir dollar gazanyp işleýär şol pagtada. Uzaklygyny işlänni. 15-16 saat işlendi. Elbette. O tek sağda bölden olur yarım doldurdan mad bolýar-da. Doğru. Şolar ýa peýdasy zat. Howray diýan zat doğru. Onda Başka iş yok mu? Ne özüňiz bir Men özüm usta da sapara. Usta men ustaçylyk edýän. Ustaçylyk edýän iç urlaryň işlerini edýän. O taýda nähil nyrklar gally hemme zatdan nyrklary da hatda aýdymçylyk nyrklary neçeni gally ýöne bizim nyrklamy şol öňkü duranlar gaýtan tersine işler adalan soň ýanky ýurdun içindäki firmalar ýapylany giden soňlar işsiz gat köpörlü iş oglanlar gatkan işsiz oglanlar olar hasam arzana bolsa diýip edýärler. Öňkü wagtynyň ýarpy wagtyna kaýyl bolup işleýärler. Ondan soň näçe ýaşasy o taýda. Doğru. Biz bir iki daşyň arasyndaky ýalyk bolup galdykda ne o taý gidip o taýda bir normalny ýaşap bilýäs, gowy ne bärde bolup bärde adam şekilini ýaşap bilýäs. Özüňiz iş ýer açyp bilen ýokmy? Ýok. Şer näde başlar? Sapara, bu mümkin däl. Şer näde başlar o taýda? Meňe özüme gelen bir şirket açaýmak diýilenler. Elinden alýar. Vega gözüme gelen o taýda nähilli işläp bolýar, işleýänler şeýdi işleýärler, alyp satarlar. Ondan wagdalya ýene satýar. Önümçilik ýokdy, alyp satarlar. Alarda bar işdiňe. Ýanky hiç zat öndürenok ýöne bir ýerden mal getirýär, alýar satýar, ana pul bar. Galan zatda mene göremok pul. Ondan soň mene şol ýanky wedipeli adamlarda pul bar. Galan atlakda. Olarda ýerden bolýar, olar hiç zat öndürer o wedipeli adamlar. Şu öndürmeýän gatlakda häzir sapara pul gatkan. Öndürmeýän gatlakda pul kan. Öndürýän gatlakda ýok, gaýta öndürýän gatlak üstü baska şagyna. Şolar ýaly döwre etdik. Men häzir pikir edýän özümiň kan pulum bolaýan ýagdaýynda, pikirimen bar bolanda, edil häzirki ýagdaýda ýurdun içine baryp, näme şo pulumy aýlanşyk edip bilerin. Her tarapdan ölçäk görsem, bunu etjek bolsam, bazat bar garşymda, ýene bir zat etjek bolsam, garşymda bazatlar bar. Şoňa etmäne şert ýok şo taýda. Edil häzirki ýagdaýda. Şo pulu o taýda sewda etsen bolýar diňe, ýanky alyp satýan, oňa pulun töleýän, ýanky patent ýagdaýyny adyny, ondan soň sen satmasy zatsam edip bilýärler, satyp bilýärler o taýda pulun töle. Pulwalar ýaşaýar da. Hemen tanışyň bolmaly, oňa tanışyň bolsa, şolar ýaly. İşçi gatlakda pul ýok, edil häzirki döwürde işçi gatlagynda. Orta gatlak ýokdy. Orta gatlakda pul ýok. Olar şo iýen işlerini tapsalar ana boldy. Başga zatda fikirem edilen oklar. Onda Ahmet ýyldaşymyz nädip düşüpdir Türkiýelere? Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Kemine doğanım. Sapada, Kalmırada. Sağlaman oturur musunuz? Şükür daýa. Ben diyelim, bizim bir keyfine gelemiz ok. Näme bizim şol maşgala eklemek çağımızı bakal deyip bir 4-5 manat kazan al deyip geldik. Bizim özümle vapelayetinden 2 çağım var özümün. 2 ýyldan gowrak boldy gelenme. Ine şu bir Kalmyradan kanalını açandan beri görýäs, tomaşa edýäs.
Yani bu da aşkı yine halk yavaş yavaştan ayağa kalkıp başladı. Hareket var. Bizim biraz rahat olsam sesimiz duyduralı bir pusuda yatan korkup yatıyorlar mı? Ya ne eldiysem indi grup aydanda 200'lü bıçak koyuyor. Hava Hamra dağın, Sapa dağın kemiğine gelmeye, hükümet yengeme şu vakta bir tarafa geçip olarak bir yere ana, ben katı görsem vatandaşlarımız şey diyeyim mesela, herezin haysi tarafı ağır olsa diye. Öyle vardı, korkuda zaten yok mu diye. Korkup zaten edip öz hakkımızı talep etmesek, Sapa dağın ya Hamra dağın var, öz hakkımız bize alıp vermeye, napırmer. Emmez adam özümüz hareket etmeli bundan sonra korkup zat edip siyasete koşulma, hükümet bilen oyun etme. Olara Allah zade kellemizden ayırıp taşlamalı mı diyen korku diyen zade. Bundan sonra bana köre hasta edip yazılan bu telefon numaralar. Bana dernek açıldı. Şu dernek öz özünden açılan o dernek. Dernek esas maksadı ne ama şu vatandaşlar bilen birbirimiz bilen tanışıp beyin günümüzde birbirimize kömek etmek. Sebep hem yahut yurtta otuyuz. Hem benim yağda o maddeler verdi. Hiç kimem yani kardeşim yani öz isleği bilen gerek yok. ve Türkmenistan hazırki hükümeti İslamlık tarafından tut, iktisadi tarafından tut, bazıları iktisadiyetinden tut, kaysı tarafından tutsanım, safara sizler neçe yıldan beri daşında olanımızdan son bir informasyon hükümünde geliyendir sizlere, haberler, zatlar da. Öyle benim özüm, hani 2 yılım olanı hali, gelenme, içi ne eldiysem, cidarlık yok içinde de. Bizlerim şu krizise düştük değilsen böyle sebebi. Yaş çağın olan son keselçilik köp oldu. Yani 2 çağın var, ikisinde de keselçilik köp olup karza batıp sağ edip şey edip böyle işler yurt dışına çıkalım deyip kayıttık. Yani bu boşuna olmandır. Sebebi yurdun içinde vaktimiz ullarımız koşulma neme hükümet bilen oyun etme içinden biraz raknem ettik bizler. Sebebi ya diyen adam başına bir 5 kilo un veriyor burada maşgalalı köpleri var. Onlara 5 kilo un ya 10 kilo un burada yetmiyor da. Neme tarafından aydanlar. Yani şu zatlara taşına geldik yavaştan düşündük. Yerastı baylığın gerek mi? Yerüstü baylığın gerek mi? Ne diysen tahta buğday özümüzün önünü ösüp duran zatlar da öne şolaram bari over 5 milyon 5,5 milyon halka idare edip bilen o. Ayda 5 milyon şu an idare edip bilen o. Yardan taşında o 5 milyonu. Ayda. O 5 milyon o men tek soru alamadı. 4 mi? 3 mi? Şu 5 kilo un ile zaten nereden taptılar ka para? Aslında bir ayda 5 kilo un. O 5 kiloni bir ay 30 güne böldük ne sagramdan işte. Bir adam ne olmalı? Ya, git başka sormalı. Benim açıkladım şu esasen Türkiye'deki vatandaşlarımıza, doğumlarımıza ya kardeşim yanım korku deniz adı koyalı. Birbirimizin elimizden tutalı. Birbirimizin arkamızda duralı. Yine yol görkezip duran adamlar var. Ay köplere demem siyasetten düşünemek, okamak, sağlamak. Bize siyasetten düşünmek gerek gel. Esası zat hakkını talep etmediğini bilmeli. O konstitüsyonda yazılan cemiyette kımmetli hazine adamdır. Yani Türkmenistan'da o hayvanca adamın kadri kalmadı. Hazır alıp görsen. Hayvanca kadri kalmadı. Şunu düşünüp dururum. Ben bir zada hayvan kalyan da. Kılıcından kanında mutturan Alparslan'ın, Gorulu'nun nesilleri bizlerde yönlemen güman edip başladım sonra Samar'a. Sonra nesillerimi özüm yanında, canım yanından aydında şu gördü. Bir azrak olsam, ne eldiysem, şolardan bir damca kan kalmadı mı ki bizlerde? Bilmedim, şimdi laboratuvarya var bağırla daymasanız. Evet. Sana diye.
Onun için esasen bana bize dinleyip duran vatandaşlarımıza yığıştıralı bu zaten korkuyla diye ölüme diye peydası yoktu ya. O çın. Kaygan bize hazır diri ölü yağlık bize. Diri gezip gören ölü adam yağlık. Sebebi bana 2 yıldan beri ne çağımıza mehri verip ata mehrine zar sol çağlar hazır. Aydalı enesinin elinde önü ve ata mehrine zar. Ne sebep? Hükümet bir olmasa iş mümkünçülüğü döredip vermese bize ne ama taşlak kaçacak maşkalarımızı, çağımızı ata mehrine zar edip şu zatları düşünüp dururum yani korkuyorlar. Ben bilem o hayran neyme korkuyorlar. Neyimeden korkuyorlar? Öz hakkını talep etmekten korkuyorlar. Onun bir ayda köynelerimize diye ağlamadık çağa diye emcek yok diye. Doğru. Allah. Şolda sesini çıkarmasan şimdi düşünüyorum bundan Türkmenistan'ın içinde olarak revolüsyon değilsen böyle olarak zat bulup gören o şolarak zat etmen şu dereceye geldik bizler. Yani onkilerin kellesine koyulan koşulma hissada hükümetle oyun etme, hükümetten bizlerle oyun etmesin orada. Yine? Ama zaten koşuldu bu da. Hükümet bizimle oyun etmesin ha. Hakiki doğru. Şu vakta çeldi. Hükümet aydiyana indi köpçülüğün demine bir düşük gören olar bir halkın ilin gücü diyeler o durum gelir nasip olsa. Ona az kaldı. Hatta az kaldı. Köp vatandaşlarımız sonra hele ya kardeşim ya onun canına bilen o hele onun canına bilen yani o köre meğerim bulup duran zat olur. Nasip olsa bulmalı o zat. Ya bir yılın içinde bana halkçılara oyadım. Ayağım aldı. Yani şu virüsün edip duran ziyanı bulmasa bana mitingler geçirirlerdi rahat bolardı. Yani şu anda yavaş bana ne diysem var vatandaşlarımız. Yavaştan düşün otiler hemmez adam. Yok şu bu iş nemedir ya? Ön edilmediği için birinci o aydiyan yok diye yanlış diye o olmayan yanlış deyip aydiya dili bilen yani içinde yüreğinde de şunun nemeliğin var. Ondan sonra yavaş kabul ediyor o senin aydiyanın doğru diye. Ondan sonra hava biz bu işi bunun yalı derece ertmeli değil diye hava biz günahkar deyip aydıp başlıyor. Ondan sonra başlıyordu hakiki hareket. Virüsün beriyen o ziyanlara var yöne peydasan var. Yani mümkünçilik vaat göre diye. Yani şimdi peydasan var ama indi virüs var yani biz nitukuna planımız yok, adet planımız yok deyip oturmalı diye neriyor bana. Bana aşağında köre hesabılık numaralar yazılandı. Havalışı vermeler. Bana bize hem hiç kim gelip ya kemiğine doğan sen gelip aydan gelin demedin zaten. Öz isteğimiz bizim aslında alıp karasak bize şu an mecbur. Olmasa bu Türkmenistan diye zaten ekip yok oldu diye bu gidişteyiz yani. Bir taraftan geldi Hıtay girdi bana. Leva felayetinde Hıtaylılar öğlenip dağıl edip çağalı olup Hıtay girdi bir taraftan. Gaz bakına bilen. Erti bir gün yine gelir bir taraftan bir neme. Yavaştan şeyde ol. Bizler hakkımızı talep edip bizler öz yenem adiyalar da aynen çağamın geleceği için ondan ama bizler çağımızın geleceği için olmasa bizler böyle başka da düşünmedik. Bizlerin çağımızın geleceği için geldik. Sen çağına cahis alıp verdin, maşin alıp verdin, erkek ürünü ne etmeli ol? Bizim esas maksadımız çağımızda bize normal vatan taşlar gitmeli, vatan koyup gitmeli. Doğru mu? Doğru. Yani kâbir vatandaşlarımız düşüner akşama, korkuyorlar. Ya kardeşim ben korkuyorum, ayırmalı korkuyor. Hareket edip başlamalı yavaştan.
Bakana deme Ahmet benim fikrimce yani perde. Ona geçiyor ya yavaş bu ulu maçtap ne iş bu yani cemiyetin bir hareketi var o tayda. Cemiyeti öz içinde bir şişe en son bir günde 2 günde şu edilecek iş meydana geliyor. Yani şu vakta çelli bir şişe bu. Etaati düşüncedir. Düşüncenin okalayan nedir? Ok geçirmeyen deme olayandır düşünce. Düşünceyi değiştirip bilsen okumalayan nedir? Yani vaktim alın ok. Yani o diktatörler zatlar da oyuncak olayandır. Olan tek halkın eline düşük görün ok. Halkın eline düşönde halk ne diyeninin yani bu topor diktatörlerin yem tecrübeleri var yani olur yem o dünyada da. Ya diktatörlüğün sonu ona oturana yok öyle. Yo. Şu zaten bilemem. Yani zeminde bizim yaşlıyımız değil çağ ayağlıkta cahil olayla çağ diyor. Sen şunu etmediysen keçine gidip ederler. Şunu endiyse ben yanlışmıyorum. Yo bu senin önemli bizim moliyada bizim diktatörümüz üyüt koşuk bu diktatör olup yönü neyme yani manikeni ala edip oynayanlar da diktatör rolünü veriyorlar yönü diktatörlük başkaları edip görürdü. Bu yönü neyme sahnada yani sahnan dikarattı. Keşfi yerine getiriyor. Bu yankı portret yani surat. Yani şeyleri bir diktatörümüz var. Şunun yankı bir Ulrak Şemal else uçup gidecek de. Şu Şemal'a medip bilem de yok da biz. Halk bir Şemal orada doğru. Halbuki daha biliyor bu ne adayırmalığını. Yani öyle karışıyor. Bizden eşitecek oluyor. Halbuki bizden eşitecek oluyor entek. Filiyade halktan aysın niyada, halkın aysın niyada entek. Halkın zaten ama ayıp dur. Bir halmıra da yok halk istemese bunu başka bir edip bilmiyor. Yani zor bilen bir halkı bağıtlı edip olmuyor. Şunu bir düşünüyoruz. O düşünüyoruz. Halkın ödü yani üyütkömen emesi halkın ödünden gelmeli. O sizin çağılanınız var. Sizin çağılanınızın günü sizinki de mervet olmalı. Yani şu dışında şeyle olur. Bizim onu korkuyumuz şu. Bizim şonunla. Fikret oturuyas berde hazır özümüz şu yerde gezip ekleniz için eğer şu yağday bolcak bolsa çağalanımız yetişen son devam etmeli. Yo, ne şu doğru o cevap vermelisin. Halarım yine doğru geçtiniz. Ayrışınız yani bizim çağalarımıza yetmeyen ama bana benim özümün bir inin bağımlının kiçi. Çok kulluktan gelmedi de yakında. Sonra ona haberleşim zaten ne diye. Hadi her kaçmam diye Türk'ten diye. Ben kulluktan bana sonra beni de çağırıp alıp yerinize koyup sonra kaydı verin siz diye. Nesilden nesile geçip doğan etkili oluyor. Böyle hiç bir ütkışıklık yok. Bir geliyor. Doğru haber da. Yani şu zaten birazcık düşünmemiz gerek. Biz herhalde ne eldiyse düşünüp atıyız. O zaten. Yani şu yolun açılmağına karışıp dostlar bize. Hemmemiz şuna uğraşıyoruz. İşimiz gayra. Hem şey şuna karışıyor yönü men fikri diyen düşünüyen yol açılanla gidecekler köp olur mu ka? Men fikrimce İçinden köp çıkaymasa diye. Yok gideceğim kan safara şeyle düşüncesi var da adamların berdaki adamların köpüsünün şeyle düşüncesi var. Şunu indi milyarlar şu yağdayın kıyınlığını ayrılmasa bolmazokluğuna milyarlar da yönü yankı meni özüme deyinleyen noktaya şunu ortağamanızı alıp yapmalar mı kanay diyerler. Kemine öyle. Tamala bir gelip şunu üt gödüp vermeli.
şunu sağlanmalar alıp yapmadılar mı kanay bu oluşmaza bolonu diyeler. Howard şunun için halmıra dağanı kısıyalar. Milli düşünen nokta. Men aytýan oňa alıp yatarsyň, alıp yatarsyň, nähil alıp yatar, seni alıp yatardyň, men alıp yataryn, ýene ýalar alıp yatar onu ýani başga hiç kim alıp yatıp bermeýär onu. Ya başka bir alıp yakıp verir yani Başga bir alıp bermeýär. ol başka biri edýän bolsa demek onun yerine isleýän bolup biler ol. Yani halk edýän olsa bütün halk şonun yerine geçip bilen nokta. Ha. No. Başka bir alıp bersen şerti bolaýyn boly hökman. Hökman şu şerti bolaýyn. Aa. Sen yine ursat bersen men bir kağıt söz aýdym. Buyurun. Şu mahal sulawlaryň aýdyp oturan sözüni esitip bokurdugym dolup ýüregim gyýylyp otyrdy. Bir pikir edip görün watandaşlar. Uruş yok, dava yok, bir tebii katastrofa yok devlette, şunça bay millette çağalar en atasına zar bolly, en atalar çağalarına zar bolly. Bu aýraçylyk nerden geldi bizim aramızda? Bu horluk, bu kynçylyk. Şu zatlaryň oturup aňyrsyny pikirlenýän halkymyz garmady. Hemme kişi belli, şunun aňyrda enne çykalga ýokdur. Şunun halk bolup çözmesek, enne başına gitti ol höküm. Görüp otursa, edip oturan oyunun. Onu düzelmek niyeti yok. Onu halkın gerekli, onu milletin gerekli. Dinge şol yurdun baylygyny sorup, öz tohum bilen iyice kullanacak, sonra mayın tapsak açık gitse. Indi biz näme etmeli? Şuun iki saniye aşırt, orta çıktı, yüzlerini açıp otylar, yağdaylarını aýdyp otylar. $1 ya yarım doları bir adam eklenip, bir öz eklenip bilen, onun adamların yine maşgalası var, çağası var, adamsı var, en atası var, garrısı var. Harajat katken ýöne $1 bilen nädip ýaşamak. Maňa şuun uğratdylar, nerede erte bürüne okap berem. 21 pozisiýadan ibaret zapara. Olam produkty iýmit uğrundan. Näçe durýa almasy, hyýary, şekeri, emesi, uny hemmesi ýazylypdyr. Şoňa hemmesi zadadyr, bar hökümetin töleýän zapara. 5 milyon manat köne pullun, ya täze pullun, ine şo 1000 manat bolýar. Onum şol bazar narhyna $27 ne ursak 1 manat zapara. Şwetsiýa 320 krona bolýar. Bularyň bir aýda alýany Şwet işçisiniň bir gün alýanyň 2 saat bolup durdy. Ya 45 esse az bolýar şolun bir aýda alýany Şwetsiýanyň iň minimal aýlygyny. Bu devlette gazam yok, bu devlette nebitem yok, bu devlette bizimkiler yerisi baylıklarım yok, bu taýda o ösen senagat var, bir topar avtomobil gigantlar var, olum nämedir? Halkynyň ilmli, bilimli bolanlygy üçin, kellesiniň işleýänligi üçin, öz devletlerini galdyryp otylar. Gidip ýatan buğdun üstünde oturan millet ve devlet. Daşyndan görüp hayran alýan, näme üçin bizim bagtygary halkymyz näşeler ýagdyrmyşda ýaşamak. Özüm dünyada en bay devletin biri olmalı. 320 kron bir ayını bulan kazanyan sapara. İsa'nın Davut'ta 2 saatte kazanyan sopulu. Yok, bir ayda. Onu ne çağlamda yetirmelik arz edip yazıptırlar. Ne yazıp yaşamalı bizim. Ben şunu doğru periçenden ertebiyun öz kanalında koyuyorum suratları bile. Yani işte dile geldi, bile geldi, aydı otur. Bu oğlunla edip oturan işi, şu oğlunlar diyene bütün halkın daşına çıkıp oturan işi, inne bilen kuyu kazmak, bunun kazananı bedenine yetene. Bu taydan özlerinin aşkazanını kısıp, halkını idinle kalın, çağılarını uğradı. Olurum hükümet o tayda bakalar kalıp, eline akıcısını sıyırıp tüpürüp alıyor. Olurum az, bularım yarım az. Vatan näme gelip stadyp jaý vurarsyňyzmy, öýe alarsynızmy, perse bam size hiç tat ýok. Vatandaşlar hiç tat ýok. Indi ýolum ýakyp goýdylar ýörüýdi. Koronavirus dörenine iýdili döwletler öz halkyny, milletini öz ýurduny alyp gidýär. Biziňki şol içine salmajak bolup daşyna saklar. Nämedim günüňiz şo taýda göründi. İçine gelseňiz siz başwazarlyk edersiňiz, men hakimetden uçurarsyňyz, gorkunçyna sizi içine salanak. Salmazam öz erkine, ýöne şunuýum, biz halk bolup talap etmeli.
Hudaýa şükür birde şu günden düşünýän adamlaryň sany artyp barýar. Nesip bolsa watana barar. Sen aýtdyň da ýa-ni şu Bokurdoğum dolu diyen yol kanaşanını sen çağa çıklan ya diyen zaten. Şu taýdaky ýolkada men aktıklım her bir öz en atasynyň pesinden bir 300-500 dolar sowga daldylara yol kanaşany. Şu döwlete men şu döwletim emesi eýesiden men şu döwletde doglan çağada biz bir gelmişik şonu da şu ýagdaýda şu şertde biziň şeýle ýagdaýymyz var. Näme üçin bizde ýok Türkmenistan. Bu aylığımız 4-nji ýerde gaza dip agyz doluryp gürleýär. Şo çyn kawar Halmurada, şo biziň baýlygymyz çyn kawar. Mene başladım. Baylyk bar. Son tapylan ýerim mene görem Çarja we Lewap welaýaty bolansaň indi şo takytaýlar getirip başladylar da. Onu Mar welaýatyna şo gazrwan zatlaryň esasy baýlyklar şo taýdy. Daşary döwletler taýdy işler. Diýmek näme? Türkmen o hemen bir Kurban Gul'un alan berresin gazağını kurmuş teritoriyan alyan neyse hakkı var o. Sizem daşınına $1 için ne şeydim? Atnarlı diye biz piyade halk var. Meme Halmurat, men şun neme kemini bana haýyş etdi de bir daşary çıkıp dedi bir owaň örkül gar ýapdyr, daşarym towapdyr -14. Diýjesi bilenem gar ýagdy bir ýarym metrde. Şutaýyn ýollaryň nähile arasalaşlaryny turoňda ýem ýollary arasalýarlar da. Şu traktoristler ödem hususy döwletiň nemesi ýok, hem de kamuny neme diýär. Men ertirne kemine o videonu goýar. Indi şu traktoryň bir tagady 850 kron. Plus moms diýär, 25% ýa-ni NDS goýýarlar da. Ende traktor ýani özüm kireýlenmede tagadyna 850 1000 kron bolýar da 1000 kronyň 100 euro. Bir tagadyna traktorysyň tagady. Bular aýlygy bir aýyna 35 euro ýetene. Bir aýyna. Bular bir sagatda gazanýar. Hakykatdan hem şeýle meselem meret indi traktorist bolsa sen özüňde traktor. Hana gelip owan arçyny ne şu 5 kilometr sen arasalap bilen bütün kış sen gar ýagdy 5 santy ýagdy sen gitdi şonu arasala ýok. Bolýar ýa kontratda gol çekdi. Bir günde 5 gezek ýazdym şol gar sen her şu 5 santy bolanyny gidip arasalýan ýa-diýen men şunça geçdim. Burada ol biziň köçelemizde olar ýala edip gar süpürmäge şert ýok. O köçeleriň haýsyny alaýdydan palsy bol, gar ýa palsyk da hatda çagılam düşürmedik. Köçe ýok. Çagılam ýok. Yok, köçe içinde gidip gören ýaly. Köçeleri çagılam düşürmediler. Şu iş yerleri de şu çağır düşemeli, elektrik çekmeli, kanalizasyon etmeli, ne iş yerler şolur. Şer gatyka. O burada mekanizm bolmaly, sistemati bolmaly. Nawa. Ama siz işläp oturdyňyz da Türkiýede. Şolam işläp bir zatlar edýäňiz, ýa bir zat öňürýäňiz ýa öňürlerini zat diýýär. Näme üçin da şunu işe etip bilen da. Ha, bara mümkin. Edibler döwlet tarapyndan mümkinçilikler boýlan ýagdaýynda etip bolar, hem adam etip bolar. Emma häzirki ýagdaýda hiç adam etip bolanok. Döwlet iki zat etmeli. Biri şert döretmeli hökümet. İkinciden adamlar işlerinden soň şolardan salgyt ýygnaman başarmaly dogrudur. Bu arada başga işe gatnaşmaga hakly ýok hökümet. Şonu kesen beýanaýaty islemlik ýurt güllap gösüp oturup bilen ýaşap oturup Ýewropada. Indi 20 ýyllar boldy. Görüp oturup ömrümiz bir sarpa geçip oturup halkymyzyň görýän güni ýok. Halkymyz baý ýaşaýan bolsa menem dymy otururdym saparagadyr. Bolýar-da şu günümizde. Ýöne bir ýeke gezek Allah Taalaň beren ömrüni bir adam şekilde ýaşadyk bolýar-da. Ondan ýan sapara gaty dogry aýtdy. Bu gelýän aňyrdan gelýän maglumatlar men size daýdy biljekler halka öňüne çykyp. Gaty agyr ýagda ýygyňyzda goýup gaýdan çağırlaňyz. Şolara zulüm görkezýär hökümet we olaryň adamlar. Ene siziň eneňiz ataňyzyny Türkiýede o taýda bu taýda ýygyp ýördi. Olaryň depesinde şänik döwýärler janyny. İnternetten aýtdylar bolary berilýän edýär, ýa azap, ýa bizar. Mektepde olan üstünden güllýän, o çağılan psikasyny ýem döwdiler olar.
Ulalarına kim olacak? Ya Kurban Gul'un oğlunun kulu olmalı ya artığının kulu olmalı. Yani boyunda dakılı da milletin. Ne? Şunu görüşmesek biz çıkıp bilecek yani. Vatandaş. Deme yankı devleti düğünün yankı idare edip bilmeyecek adamların eline veriliyor da. Bundan lokan betbağçılık gerek geldir. Diletantizm deyip bir elbet zat vardır. Yani cehalet değil ya. Yarım tovutluk değil ya. Giden ummatı bay devletim bir yılın içinde 2 yılın içinde çökörüp bilendirler. Yani bu sistem anam sistematik şey diyorlar. Yani bizden son 2 tane adam getirip koydular. Birini minister, birini ornavatar edip koydular. 6 ayın içinde çökürdüler. 2500 tane devlet kârhanası. O 8.000 9.000 tane yani hususi nemelere de himayet ediyorduk da. Şolar 6 ayın içinde çökürdüler. Diktatörüm gerek gel. Oluyor şol yani iş bilmeyen adamını koydun yeterlik şol. Hemen hukuk veriyen eline. Onlar çömün adamı mı iştigali? Onun o 100 milyonlarca adam iştigali. 10 milyonlarca değil. Doğru. O diyeme halkın 60-70% o yeke dine o verim derler. Önümçülüğüm var, ne pромышленностьum var. O şehir yerinde aknemelerim var. Halkın 60-70%. Öyle yürüytü getirip koyuyorlar da. Onu koyaymalı ol, oğurluğum gerek gel. Yönü şol adamları oturtsalar yetiyor şu. Bir işten ayrılamızda yönü sen boş değildi çıkıp gidiyen de. Sen o işin tavsırma, nemetme, neme de yok da. Bir periyodum yok. Şoň öýde bir nadanlyň bir aňyr başyda. Yani yok oturan adamlar hiç tabi bilmeyenliğini, düşünmeyenliğini sebebi. Bir iş dilemat birinin elinden beyleka verilmelidir. Yani prezidentliğinde geç periyodu vardır. 3 ay, 4 ay, 5 ay. O gelenem soğuran yok. Biz ertesi bardık neyme soğuran orada ayda ayının deysen ay yok siz katı kovvatı işlepsiniz. Yani siz uğurlu edipsiniz diye de ne bize ne mi? 6 aydan sonra çöktü. Çörümüz yok diyeyim. 6 aydan sonra gidip gördüm de. Makaronu var ilk başta. Onu 2500 tane idare onun nerede ne emediğini yönü bilmedi 4-5 ayın alıyor. Ödem reforma geçirilip dur. Ödem yani protest gidip dur. Ne hem bu doktorda ben yönü ebemi aydiyanla. Onun bizim size iş adamlar da. Bizim uğrumuzdaki adam, bizim dememizdeki derecemizdeki adamlar vazifeli şoları da işini yaşı pensiya yeten son işin taşlan son pensiya yok. Ne bana da yok. Ben Türkmenistan'dan yeki köpek alam yok. Ben 20-25 yıl işledim jotaydı. Ödüm eden dadım şolon äklisini üşürön dedi şolon kudan ken ata babalarını üşürön kudan da ken. Ödüm hem bejedin dokumenti var ne bana bir köp pensiya veren o. Bana da verin. Onun siz nereden ne demetmeli? Pensiya sapara ol kulun söyleseniz demetmeklere mümkün. Vermeklere mümkün. Para versin. Kulun tölet sıkyalar aşılar. Pensiya çıkan kadar şolar yani. Gönlümün sıkıp olayana kulun töletmeli. Kulun ma olsa men olurum ben. Kulun ben başım yaptı. Açın vermeyecek belli değil. Kulun tölet sıkyalar. Ağzat yerden pensiya çıkaraplar.
Yo şu wagt neme wayenler hem aylan alıp bilen okmuşlar. Ama bir günden haber gelýär wayenler. Bular deme devleti yönelip bilen oklar. Ondan yine de bir zat vardır. Devlet adamsı ya da devlet derecesine adamlar, iş adamsı yani ulu şirket ya önümçülüğü kurnap bilen neme adamlar. Günde dörap neme duran neler katı elçen olyandır. Böyle en kımmat bir devlet için en kımmat zattır. Onu hayırdır bir şagala iğmedip taşlayan cemiyet ne şudur güne düşmürler. İslendik şagal yere sokup bilýär de şol adamları. O devlet adamsı golay görýän däldir. O yani ulu iş adamları ansat görýänlerdir. Yönü tersine oturan yam işlep duran ullokan şirketin Türkiye'de oradan bilýänsiniz de Koç Holding dip neme vardır, Sabancı Holding dip vardır. Şoň başına İslendik siyasetçiňizi koyun, 6 aydan soň çökmese aydanızı verin. 6 ay olmasa 8. ay batar. Doğru. Ne bular devlet görün deme diyorlar. Ahir devletin iktisadiyetini dolandıracak bolýarlar. O beyinlerin cüyeceğin kızının ağzını ben şu an ne garanti geçip bilyen ne. Terediğiniz orada alından çekip göreyim. Ne eden de atlarım ne arkağında seyretsen görünüp durundur. Önkü sonkusu ikisi hem şunlarla. Bular niye de yani dokumentlerini yüzlerine seyreden dedi görünüp dur. Bu önümçülük değil yani daha niye de görüp dururlar. O neyle önümçülüğü karar veriyor bular. Soğurayan adam yok. Dünyada yok. Yani Türkmenistan'ın nemesini alayanlar. Yani siyasetçinin önümçülüğü katışan yerine şurayarak betbakçılık olmalı. Onun için Bahadır iktisadi deyilip demedilen, kayakalayan nemeler son için. Dünya şoku geçiyor. Bizde bir gep var sapara. Serçe soyulsam kassap soysun diye. O da her kim öz bilen işini etse. Etmeli işini etse her kim. Anla kovala. Sapara onu var ya Bahadır iktisadiyetine geçmeliyen olup ağızda olup gürlüye ya şahsiyetçiliğe geçmeli. Ol hem sol Sovet zamanı yaşadığın dövrünüzde kurulan milyar dolar çıkar kurulan kârhananın hem de öz yerlerini doğan arnasına paylaşıp çıktı. Bolly halka yine de hiç zat yok. Zat yok yigitler. Sizin çağılığınızda zat yok. Gelecek yok. Hem zatı öz aralarını paylaştır. Onların şeyle olmalı mı kadir? Haber yok. Bir Türkmen halkı ayağı kalan zat oların ahlidinin gününü. Gelir o gün ahir zamanı iner olanın başını. Yani şunu bir kan dökülüşüksüz edilecek bol zat duruşumuz. Bir azıcık halk düşünsün karışıp oturun. Bir de karşı onun bunun 30 yıl odal yoğuna yancak ne yazı filan bile. Yani halk düşünmedi. Vatandaşlar. Halkımız Düşünmese faydası yok da. Memnun gelip düşünsün kurmuşu. Tapavdu yok. Sapara ki Mısır'da yaşanır hem de doğun karnasının aklı atababalımızın kubir dirisi ölüsü hem de Türkmenistan'da. Ne burada suatlı bolyan zatları çekip çıdap oturacak. Ne? Yani bize kovu seyrediyorlar. Halmurat ne gar yağıya koçağımız süpürüp garın arasalap veriyorlar. Giyce yağsın, günlüğü yağsın, tapavdu yok. Hemen daş düşüyorlar. Yani sapara ayağı yıkılaymasın niye diye. Çağı düşüyor. Yollar şey diyorlar Türk tuvarlığını. Yani öyle kovluyum öyle arasalım valla. Yok ben kovluyum ne koçağa çıkıp dur. Şu Taylan ne diyorlar Halmurat. Öyle kovluyum arasalım. Benim uğradığım sapara. Yıkılıyor. Üstünler. Ya dur değil mi? Ödem işlerini kovu diyorlar. Her kim öde işine diye. Onu kıyırışıp demeçip bir dağıt yok. Onu üstüne kontrolüm yok. Yani traktöristler işleyen. Ben de şu bir saat işledim deyip yazıp veriyor. 2 saat işledi 2 saat son bağırlayan adam yok.
Oğlum yalan söyleme yani sözleme. Bularam zaplı. Yalan söylese tevavi insan bir gün olmasa bir gün çıkıyor da. Yalan. Oğlum ömürlük gidiyor. İşte bol kimin günahı? Yani şu traktorist vaktinde karar salman. Onu şol tölye aklı jerimen yol edaresın. Hem zıkat berde kanun işlepdi. Bula birek bilen bağlanışıp bilmez. Ödüm ben golyan yerim ne Türkmenistan'ın Oktyabrsк rayonu var diyor. Şu an Türkmen başı öndürgen şu ağrıyanlar. Ne Şvetsiyan şonun alak bir rayonu Gırası yani periferiye değil ya da. Çeti. Ne? Köçölömüz ne gülü alaktır. Kum tepilen iyice 1 metre yaksın, 2 metre yaksın tapavdu yoktur. Kar görmürsün. Adam yürüyen yerine köçü maşin geçen yerine. Ölüm ehli gidecek demelerine çenleme diyorlar. Onu hadi kurniyalar düşür yalakta onun yönü saat yala işleyen. Bir günüm giyecek alayan yeri yoktur. Ödüm hususi neme tektir işleyen. Kesellayenle de yine de zapasno bir yeri vardır. Şoň ocağına edip şo çıkarıyala diye. Yönü gar meselesi. Şular yalak gar Türkiye'de yaksa çepe olyandır. Ya New York'ta kağıt televizyonda görkü diyenler gar yaganlarında çepe olyanlarını Şivet'te gülüye hedledi. Через вечернее пришествие. Halmurad'ın yanına günü yaptı gar. Hayır yani şunlar gece günü de yaptı. Yani her bir saatten 2 saatten traktöristler öder gelip alıp gidip durdu gece günü tapavdı yok. Yol arası olmalı, tertuvar adımlar geçer yol olmalı. Doğru, bu torda kanun şu. Yok, havlinden... Türkmenistan'ın içinde kanun kaldım Halmıra'da. Kanun götürüp durdular. Bak diyecek olayan milletler, bizde lozum vardı, yazıp koyupturlar, devlet adamı düşünürdük. Yani yazmandı adamı düşünürdük. Yani adam için bir devlet böredilen, orada ne bizim yaşapış fayda. Öyle bir taparım eşten yerin yoktur adam için. Yok, absolut yok. Şu aydiyan oradalar demek yalan tersine olayanken. Türkmen. Aytma eder etsen adam. Etsen adam aytma eder. Kemini menden hayiş edip bir rolü allıydı da tuğrot allıydı. Benim tuğrot al kemine uğrottum. O nesip olsa tayar olan da ekranlara verirsen. Kemine neyme sorunun var, yeritlere ver. Bizim eşteli. Yok, benim sorunum yok. Yani hem zat ortada görünüp dur. Hayda nemeden. Yiğitlerimin uykusu tut ya. Onların yatmalı, ertili işe gitmeli. Yok, Amsterdam değil işler o taraf. O bizim doğru etti Sapara. Bize işe gitmeli de yani. Kavir sulara vatandaşlarımız var. Ne düşünüyorlar? Yani bizlere aynı birinci gezek çıktık. Bizlerden ön çıkış edip böyle oğlanlar vardı vatandaşlarımız. Şolar edip çıkış edip zaten başlasan Halmıra'dan, Sapara'dan ya Kemine'den edip bize pul verip çıkararlar edip şolar düşünen adamlarım var. Oho. Şolara çakolayan vardır ama var. Doğru zaten doğru. Yani ne diysem bizim berde Halmıra'dan ya Sapara'dan ya yeni birisinden pul alıyoruz yok. Bizlerim şolardan artık işlemesek kim işlemimiz yok. Olur 10 saat işlem olsa biz 12, 13, 14 saat işlerkeliyiz. Yani bizim burada esas maksadımız yani adişinizi alıp vatan uğrunda ölmeden tayyarımız eğer gerek olsa esas bizden son kılar 10 yaşasın yurdumuzda. Çağlarımız, bizim doğumlarımız bize riyadak olup dışarı yurtlarda Türkmen'in doğandı ya yani şulara yerleri var. İçinde işler şuların milletin çekip hepsini eşitmeden aşağılara vakti düşünüyorum ya ellerine. Hepini hem çekiyoruz yeri gelende. Yani ters düşünmesin diyecek olan. Bize hiç kim pulam tören yok. Bu gepleri aytmak için ya çıkmak için. Elimizde hiç kim kanspektiniz. Ahmet ben pensioner. Pensiyamam Türkmenistan veremem. Sana törer yanak rahatım yok mu? Şolar çek olan da şolar düşünen adamlarım var. Yok, o iş değilen zat. Parayana eğer
Allah'ı Allah'ın meseleler üçün işine mi kurban etmeli olayan, zanına mı kurban etmeli olayan. Sebäbi bol bir ýöne köý bir zat däl, mesele däl bu işler. O deme gengat bizim Türkmenimiz yani tersine düşünýärdi. Ne şular ýalak işine bizim Halmuradagy kimizim işleýärsin. Halk üçin işleýärsin. Pulu siz söylemeli bize bu hakkına teredin. O PM'den beren yok. O şona aýdan adamlar çıkıp görsünler hani pul alýarlar mı alana. Gördün o pul ver. Ya. O birinci bağlap vermeli. Bolmasa doğan kemine doğan görüp öler. Neden gece gündüz işlep öz. Yani şular yalıp bir içimizdeki maksadımızı, niyetimizi aytsak, bizim bir köpçülük halkı koşulalı hakkımızı talep edildiysen ya ters düşünýärler. Ay sen koşulma düşünmedik zaten. Böyle düşünmez yalık zatı yok. Hem zat ortada açan gözünü görünüp duran zat. Gat açık. Açık. Bu kellesinde kellesine gelen zatı dubaylanıp. Yani şöyle bizim halkımız görüp duruyor. Şöyle ne diysem yani kardeşim yani korku var yüreklerinde. Bu 100 adamın 200 adamın edip bilecek işi de bu. Evet. Şeýle bir zat bar da ine mysal üçin bir topar adam bolup bir yerden gelýän öýüme barýar. Ýöne öýüme barlayan ýolly, owaňa barlayan ýolly bir uly bir ýapdyr öňünde şey gamışly arasda da. Sen şo ýapdan geçmesen öýüme başgalaňa baryp bilen. Emma geçmäne de ýa-ki bir topar adam bolup durlar hemmeti girmäne borup galar içine. Hapaya giresi gelen o. Ýöne şolaryň içinden haýsam bolsa biri gorkuýny ýeňip girip geçmeli içinden. Sen barur şo ýapdan geçämeli. Ýol ýok başga sana. O da Halmuradaga yaptım geçmeli adam Halmuradaga. Birinci Halmuradaga bu yap. Yo tuvale minnana Köpür urlap berse adam yok bize o taýda gelip. yaşlar yetiştiğinde para abi yani yanına dursagan bolýan. Şu yerden geçip şu yerden arasındadır diýsek de bolýar. Allah berekella. Doğru yol görkezip bilsek şolan bular için. Ana şol. Köprü ders köprü. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Onda ýaşular şu taýda boldy ele. Ya bolýa kemine. Men şu taýda ýigitler halkyň öňünde men ulakan minnetdarlygyny bildirýän Taňry ýalkasyn. Ine şular ýalyny öz ýüregiňizde bar pikirlerini getirip öz halkymyzyň öňüne aýdanyňyz üçin. Men ören minnetdar Taňry ýalkasyn. Sizin aýdan sözleriňizden bir toparnyň golagyna, bir toparnyň ýüregine siňer. Diýmek ýanyňyzda ýene bir köpçülik. Borcumuz Halmurada her bir vatandaşyň borcu bu. Bu da yetmesek çaremiz yok. Başka ýagdaý galmady. Yok. Başka yol yok. Bar bolsa aýdyn. Gitmesek ertir barur ýurda barmaly, hukman garaýmaly. Bize bärde ýerimizem ýok, biz bu ýerde gelmişek biz. Ýöne bir zat aýdyn. Ýa sizler aýtyp geçdiňiz de bir ýurduň içinde de bir kalkyp bir çykjak bolup duran halk ýok diýip bir ýalňyş pikir bar. Olaram şol bizdäki daşynaky adamlaryň hereketine garaşyp bilelikde deýilip dur. Men habarlaşyp durna günne aşa adamlar bilen. Bar. Bizim etimizden ötüp sünkümüze ýetdi. Näme etmeli bolsa biz etjek Halmurada diýip durur. Ýaşlymyzdan bar, ýaşly bolşanymyzdan bar, sapara kimiň deň duşurlarymyzdan bar. Biz ozal ýalňyşyp pokypdyr. Indi şo öňkeden günälemiz ýuwjak diýip. Olaram bar. Aýtmak gerek. Ýöne bir şuwlukça köpçülikde. Özüňiz aýdyp 100 adamyň, 1000 adamyň işi däl. Muny bütün halk bolup bir günde kalkyp özü kaçyp gidýär şoň ýelginini. O bilen bar ýumruklaşmak gerekken. Özleri Olat tutma dert bor bize. Tapy bolmaz şolar nirdedirmi? Şoň mehemetinden beýleksinen. Bir halk köçe çykan güni şonuň bir ýyly özüňiz gözläp tapmaly bolsun. Şoňmy? Ola garşy durjak zat däl. Şoň üçin birazajyk şu ýerde halk bolup beýrek el berip, gol berip, dogalluk duýgusy bilen
Yuvaş-yuvaşdan adım öňe gidiberler. Talap etmeli. Biz artykmyzda talap edemdi. Sen hökümet, sen bizim hak tarapyndan hakkını tutulan sen menajer, sen halky iş bilen öpçün et, galynda işin ýokdur. Şol işden halkyň kazananyň salgytçyny al, döwletiň almaly. Sen başy işine goşulma. Başaraňakmy? Boşat körsüni. Başarjak hana ýigitler käne bizde. Ya başaran ok Halmurat onu toşna indi onu deme yok or gitmeli dine gitmeli. Yor dine gitmeli onu Hasan'ın merkedik gelýär. Yani inne halk inni düşünün şo gitmese ýurdun düzelmejegini. Ýurdam galjak gelle belki olar satyp gitjekler. O doğru. Olum bolup bile. Yigitler sen şutaýdyna halk bolup gara günüň ýerine algap ber. Şol Niýafyň döwründen başlap şu hukumat çeldi. Ministeriň çagasy bolsun, ýenesi bolsun, şol ogurluga gatnaşanlar hana iýlen çaran Ýewropada döşüm gaýşardyp ana ol dünýäň iň gymmat maşinlaryny bilip dünýäň iň gymmat villalaryny ýaşap berler. Bar şol. Bir prefektur ýöne bar şolara. Şonu unutmalylar. Ne, şolar da ýerde ine ol bolgusuz komment ýazýan ýa o diýen, bu diýen şu zatlar. Olar öwrenipdirler adamyň mertebesini pul bilen ölçemäge, şoň üçin pikir edýärler. Hemme kişim şu pul bilen ölçeýär diýär. Özlerini osýar da. Beýle zat ýok. Beýle zat ýok. Bolýa onu wagtyňyz kanalman ören minnetdar ýigitler habarlaşyp durýar. Bolýa menem taýyň kazyny aýdýan ýigitler sag bolun. Men gollanyň üçin şunda ýanyna çykanyň üçin. O samara yerwe dadan diplomat bölerdi. Arka çıkanı üçün käti. Sapara sizden kaldılar. Kemine doğan sana da köp sağ olun. Ya bu kadar yatan vatandaşlarımızdan bize layık çıkış edip zat etmesemin olmağında bir videoları layık basıp bir özünün bağlılığını bildirip koysunlar. Latın diye kemine. Yani her nemede ay bir de abone olun, like atın, zat deyip şey reklam etsin. Ay onam ayda ya da bizim Türkmenimiz bilen ok. Kati ikelin ne şeydin oğlunla şeydin. Yok. Kemine öwrenşipdir para orada 200 ullon ya vallahi. Benim olmağında bir sayısı düşüp dursun ama özler. Görünmese de sayısı düşüp dursun. Yok ben suratda o like. Yavaş gördüm. Oraya anla kemine. Yes. Orada yigitler vatandaşlar şunu ne böyle. Sağlık turun indikatörlere sağlıkta görüşelim.